Salam mehriban adamlar. Sarlıwtymyzyň bu ýerdeki sanynda biz size durmuşda hemmelere sabak bolup biljek bolan bir wakany görüňermekçi. Bu waka haçanda bäwlatly bir gyýjagdyň ejet kakasy tarapyndan meýilleşdirilmedik ýagdaýynda dünýä inmegine başlanýar. Bäwliň ejet kakasy universitetde okap ýören döwürlerini toý etýärler we haçanda olar universiteti tamamlap ýören wagtlarynda bäwul ejesiniň göwresine galýar. Bu ýagdaýy olar özleri üçin ören ullakan mesele ýokmuny garayan bu ýaş juwanlar çağany aýyrtmak isleýärler, ýani abort etdirmek. Olar ýaňy bir okuwy torup işe durjak wagtlary, çağa ýyda gitmäne wagtymyz ýok diýip bahana tapýarlar. Ýöne bäwuliň enesi bu çağanyň dünýä inmegini isläp, ona abort etdirmeýär. Şeýdip aýlar günler aýlanyp bu çağajyk ýani bäwul dünýä inýär. Oňa dünýä inen başlap enesi seretmeli bolýar. Ahirine bäwuliň ejes kakasy özlerini tutup gowja ýöge geçip ýerleşendinden soňra kiçijek bäwuli öz ýanlaryna alýarlar. Emma bäwul ejes kakasyndan durmuşda her bir çağa münasip bolan söýgü, mähremlik görmeýär. Oňa hiç il üns berlemeýärdi. Her kim öz işi bilen başa bolup ýaşaýardy. Biraz wagtdan soňra bäwuliň ejes kakasy öz biňslaryny açyp hal ýagdaýlaryny gowlaşdyrýarlar. Indi bolsa olar bäwule bir eneki tutup şoňa seretdirýärdiler. Olar öz gyzlary bilen köp wagt geçirenlerinden işte has köprak wagt bolanlaryny gowgerýärdiler. Muňa garamazdan haçanda bäwul 5 ýaşyna wagty onuň ejesi ýene hamile bolýar. Ýöne bu gezek hamilelik öz süleleri boýunça meýilleşdirilipdi. Bäwliň ejet kakasy ikinji çağasynyň dünýä inmegini ören garaşýardylar. We garaşylan gün ýetenden başlap olar ören bagtlydylar. Bäwliň jyzy aýlaýla maşgalada ören iyi görülýän çağady. Ol ejet kakasynyň birje minut ýemesine düşmeýär. Aýlaýla dowulmaka onuň enesi bilen atasy aradan çykypdy. Gynansak da olar ikinji atyklaryny görüp bilmeýändiler. Indi bäwliň ýagdaýyna gelsek, ol başda maşgalada bolýan zatlar akyl ýetirjek bolýardy. Ol näme üçindir aýlaýla hemme isleýän zaty berilýärdi, özüni näme üçin beýle zatlaryň edilmeýändigine düşünmeýärdi. Ol hem özüne biraz da bolsa ejet kakasy tarapyndan ýyda edilmegini, söýgü mähil berilmegini isleýärdi. Şeýdip bu çağa öz başyny öz çarap öz açdak ulalýar. Bir näçe ýyldan soň bäwul başlanýy mektebi tamamlap, ýani 3-nji synpy dinýär. Şonda ol synpdaşlar bilen bellenijek bayramçylyga täze köýnek giymek üçin ejesiniň egneşik alyp bermegini soraýar. Ejesi bunu eşitip gaharlanyp oňa "Haçan görseň sen zat sorap ýörsiň. Bar özüň gitdi bir zatlar alyp geliber" diýip göňüli göňsüz oňa pul berip goýberýär. Ýöne aslynda wakalar bular ýaly däldi. Bäwul ejesiniň käbagt bir pul soraýmasa, galan wagt asla soramaýardy. Şeýdip ertesi gün bäwul eşik dukanlara özüne geýer ýaly bir zatlar almana gitýär. Ýöne haçan dol bir dukanyň töweregine ýetenne gözlerine inanmaýar. Ýagny ol ejesi bilen kakasynyň aýlaýla eşik alyp bermek üçin dukanda duran duklaryny hem de oňa ören gymmat bahaly eşiklerden alyp berjek bolup duranlaryny görýär. Bäwul hem özüniň bardygyny bildirmek üçin dukanyň töweregine ýakynlaşsa da ejesi kakasyny hiç görmeýärler. Öýlerini ýylyp gaýtyşyna bäwul aglap köşüp bilmeýär. Ol özüni öýdäkileriniň ýigrenýändigini düşünýär. Muňa garamazdan ol şonda da olary gowgermesini dowam etýärdi. Ol haçanda bolsa bir gün özüne nähil olar gowgerşýaly özüni hem şolar ýaly gowgerjeklerini ananýardy. Aýlaýla hem özüniň şeýle gowgerlýändiginden peýdalanyp köplen çygalatda öz eden ýalňyşlyklaryny hem bäwliň synatyp goýberýärdi. Oňa hem ejet kakasy ananyp bäwuli cezalandyrýardylar. Bäwul şeýdip öz etmedik günäsi üçin hem cezalandyrylýardy. Aýlar günler geçip dur. Bäwul bilen aýlaýla ola ýüzüp ýetişýär. Ýöne olaryň arasynda ullakan aratyp awut, bir öz başyna öz açdykda ýaşap bilen adarsız gyýdy bolup ýetişýär.
beýlekisi bolsa lälik, diň öýündäkilerine daýanyp ýaşaýan gyzop ýetişýär. Bägül orta mekdebi sinnikli tamamlap, şol wagtda stipendiýa hem utup başga şäherdäki institutda goýýar. Oňa ejet kakasy kömek edip, has gowy institutda hem salp bilerdiler. Ýöne olar ona tis gelmeýärdi. Bägül okuwa gitmek üçin öýüne gelip goşlaryny ýygnap beren wagty hem oňa hiç kimin sermeýär. Barmysyň hem diýilmeýär. Şondan 2 gün soňra ejet oňa jaň etýär we ondan nirde gezip örendigini soraýar. Bägül oňa arada okuwa gaýtmaldygyny aýdandygyny ýaklatýar. Bägüliň ejet oňa şeýle jogap berýär. Onda sen bundan soňra biz bilen ýaşaňok dämi? Men onda seniň otaňy öýüň işlerine kömekleşýän hyzmatkara bersem hem bolarmy diýip soraýar. Bägül şol wagt indi ol öýde özüniň otagynyň hem ýokdugyny we mundan soňra hem ol öýde özüne ýer bolmajagyny düşünüp ejesine "Eje, men seniň hem etýän işleriň bilen alanlaşýan. Näme desiňer zarkyn edwer" diýip jogap berýär. Aradan 5 ýyl geçýär. Aýlaly orta mektep tamamlaýar. Oňa ejet kakasy iň gowy muallimler taşyndan okutdyryp, universitete geçmekli üçin ol goldaw berýärler. Hatta oňa uly meçherde pul talap hem okuwa salýarlar. Bägül şol öýden gaýdan wagtlaryndan bäri 1 ýa 2 ýyldyk öýündäkilerini görendir. Ol her ýylda 2 ýyldyk diýen ýaly öýlerine diň jarşy barýar. Ýöne oňa öýde hiç ýyl garaşan adam ýokdy. Öýe baranda hiç kim onu garşylamaýardym, her kim öz işi bilen başa gyzyrap gezýärdi. Kä wagtdan kanikulda öýlerine hiç kim hem bolmaýardy. Aýlar günler geçenden soňra wagt sagaty dolanda Bägül institut tamamlaýar. We ökdüm talipleriň hataryna bolup gyzyl diplom gazanýar. Onuň ökdeligi üçin ony belli firmalar işe çagyrýar we ony gowja ýere iş alýarlar. Bägül işine de öz başaryny görkezip, belli hünärmenleriň hataryna goşulýar. Onuň durmuşyna hem zat düzeni girýärdi. Bir bolmaýan zat, o da öz ýakyn garyndaşlar bilen arasy ýok diýmeseň, hem zat gowdy. Hem zatyň düzelip uran döwürlerinde Bägül ejesi jaň etýär. Bägül öýündäkilerinden jaň gelenini öğrenbeýänýär. Ýöne ol ejesinden firmalarynyň bankrota düşüp batyp urandygyny, bergilerden çykmaklyk üçin pullarynyň ýetmeýändigini aýtmak üçin jaň edenligini eşitýär. Oň ejesi: "Gyýdym, bize biraz kömek etmeseň bolanak" diýip aýtýar. Ömründe gyýdym sözüni eşitip görmedik Bägül gözlerinden begenç göz ýaşlary damýar. Ol ejesine: "Balýar eje, hökman kömek eden" diýip jogap berýär. Ertesi gün iri bilen Bägül öz golaýlaryndaky banka gidip öýündäkileriň hasabyna pul geçirmene barýar. Bir näçe sagat soňra bolsa öýündäkileriň pulu alyp almadygyny bilmekli üçin jaň aýlanyna bolsa olaryň hiç semerlerini almaýarlar. Bir hepde soňra Bägüle indi kakasy jaň etýär. O da hem ýene-de pullarynyň ýetmeýändigini, ýene-de köpräk pul uratmagyny sormakly üçin jaň eden eken. Bägül özüniň ýygnap goýan süýşüntgelerini hem toplap, öýlerini uratjak bolýar. Ýöne ol bunu etmenke, sosial mediada öýündäkileriň nähili ýagdaýdadygyny görmek isleýär. Ol edil ejesi bilen kakasyny sosial mediada tapmasa-da, gyýjysy aýlalaryny tapýar. Haçanda Bägül aýlalaryň suratlaryny Instagramda görende, göz ýaşlaryny saklap bilmeýär. Ol bir suratda aýlalaryny kakasy bilen ulagyň ýanynda düşen suratlaryny görýär. Ol ulag hem kakasynyň pullary ýetmän mejburi satmaly boldum diýip aldan ulagdy. Başga bir suratda bolsa, ol aýlalarynyň ejesi bilen şäheriň bir gymmat kafeleriniň birinde iýip oturandyklarynyň suratyny görýär. Ýanky düşülen hemme suratlar bolsa täzelikde goýulan eken. Olaryň hemmesi Bägüliň puluradan gününden soňra düşülip goýulan suratlardy. Bägül gözlerini inanmaýardy. Ol özüni iň ýakyn görýän adamlarynyň beýdip aldaýandyklaryny bilmeýärdi. Şol pursat ol mundan beýlek öýündäkilerine ýekejede pul uratmajakdygyna öz-özüne söz berýär. Sebäbi olaryň pula mätäş däldiklerini suratda ören ajaýyp görünüp durdy.
Bir hepde soňra oňa ejesi jaň etýär we Bägüle näme üçin pul intägim uratmadygyny soraýar. Bägül hem oňa mundan beýle kiçil pul uratmajakdygyny aýtýar. Bu sözleri eşiten ejesi däldirara gelipdi. Olandan sen näde bizatlar edip bilýän? Biz seniň maşgalaň ahyry. Men sen dünýä indiripdim bilýän, sen şonu gyýrýar. Bägül mundan artyk ýüregi ardyjy sözleri eşitmejek bolup telefon goýup goýberýär. Olaran özüni erwet duýardy, ol öýündäkilerine kömek edip bilmedigi üçin özüni günäl hasaplaýardy. Ýöne bir tarapdan hem ol özüniň dogry edendigini düşünýär. Bägül şondan soňra telefona men çalyşýar, ýagny ol mundan soňra özüniň iň ýakyn görýän adamlaryndan bular ýaly sözler eşitse gelmeýär. Basym Bägüliň öýündäkileri hakykatdan hem bankrota düşüp, ählemläklerini satmaly bolýarlar. Olaryň kiçijek bir öýe çykyp, läljek kişsade oňarmaýan gyzlary aýlala bilen şol ýerde ýaşamaly bolýarlar. Aýlala hatda uniwersitet kim tamamlap bilmän okudan çykarylýar. Indi şu wakaň aslyna seretsek, kimme zat başgaça da bolup bilerdi. Eger-de olar biraz ajygam bolsa, uly gyzlaryny üns berip, söýgü mähir bilen gurşan bolsalar, kimme zat gowy bolup hem bilerdi. Bägül iň soňunda özüni öýündäkileriniň gowy görmeýändigini kabul etýär we mundan beýle kiçil aşk saklamadylyk barada özüni karar alýar. Ýöne şonda da onuň ýüreginde olar üçin aýratyn ullakan ýer boşluk bolup galypdy. Indi şu tymsalyny sapag alsak, her bir insan öz çağalaryny deňdirijde gowy görmelidirler. Çağalarynyň birini gowy görüp beýlekisini halamadylyk diýen ýaly duýgular bolmaly däldir. Bir çağany mähirsiz goýmany hiç kimin hakkı yoktur. Şu wakamyzda türkmen hatlaryny ulanmaklygymyzyň sebebi tesirlerde bir dostumyzyň ýazan pikir boýunça wakalar has täsirli, özüne çekici bolmaklygy üçin edildi. We şol dostumyza da köp sag bolsun aýtmak bilen, hoş, sag bolun.